näme diýen. Allah üçin dinlen. Hudaý üçin dinlen. Inataňyň musulmançylygynyň hormaty üçin dinlen. Bir erhili bolýa oňuşmaýa. Omdenany men mundan aýyrşam. Indi belli da ýaşda denany günäkär, öýde namart, öýde zalim eziýetler aýyrşak diýipdi. Ya erkek namart, zalim aýyrşak. Ýa-da hiç gaýsy namart da, hiç gaýsy zalim däl, aslyn tabiatlary oňuşmaýar. Belli da şoň ýa zalim günäkär, ýa tabiatlary oňuşmaýar. Muňa da belli şo bilýäşi zenany gaýta gelip ýaşamaýar. Men näme diýdim? Erkek bilýäşi zenany gaýta geljekler. Şo erkeklerden Allah üçin isteýän, dogonjugum diýip isteýän, şoň gelmejegini anyk bilseň, talagyn bergi aýyr. Gelmejegini bilseň, ýaşul ýiberipsiň, adam ýiberipsiň, ýaşal jekkädigini bilseň, Allah üçin talagyn ber aýyr. Ýani näme? Şon bir tofar aýtýa, ýok men oň talagyna berjek däldi. Onu başga äri barmar ýal ederin diýe, şu gedip beren ýerini garrydan. Bir iş İslamiýetde ýok. Fe imsakun bi ma'ruf ew tasrihun bi ihsan. Allah jana aýtýar. At-talaqu marratan fe imsakun bi ma'ruf ew tasrihun bi ihsan. Şu Kur'an şu janny ya qow ýaşa, ya qowjatda aýyrış diýer. On gel sen meselen erkek, sen erkek ahim. O heley, o ayal. Ama ana günah ondan diýsekda. Sen erkek, sen pikret. Ol gelsinna, ýaşasynna diýen wagt sözüň dogry ahim. Onu da gelmeýärdi. Ýaşuly getirýän, ahym bollajan aýtýan, ýa ol düşünle aýtýan, daýsan aýtýan, agyň aýtýan. Bolmaýarda. Görün geljekkä. Yo gelmesin men onu gezip beren ýerine garrydaryn. Muny diýim, bu musulmançylykda ýok. Janny onu. Öze Abdullah Mübarek jany öze bir keseki bir hili hoş etjek hadisine bir gaýdypdyr. O bir adamdy Peygamber jan diýişini görtür, şoň hadisy kabul bolla salam aýtdypdyr. Inni berde bir meselen ozuldan anaň da sen de kynyňa gelýär atberk gidensen. Biseň derdiň, biseň sowabyň, biseň wallahi derejäň. Allah öýdi berer. O da öz günah etýän bolsa Allah da oň özüniň cezasyny berer. Sen de padaşyň jaýdan berer. Ýöne on men gelmen 10 ýyl geçipdir, 5 ýyl geçipdir. Ay haram işese ediversin, men oň talagyn bermeýän. Ýok beýdim, be şeytana kömekleşmek. Näme diýip bir musulmanyň haram işine razy boljak? Näme diýip bir musulmanyň madra günah işine razy boljak? Näme diýip ol aýalyň işde ýaşamaýarda? Men munta qadi bolbaýdymak, erkek dogonjum. Wallahi sana qadi bolbaýdymak, sana musulman dogonjum nasihat Hudaý üçin ahiretini gowluk diýip aýtýar. Aýyr, talagyň aýt gelmejegini bildin da indi. Agaň bildi, dädeň bildi, ejeň bildi. Goý ýaşajak bolsa halal ýaşasyn. Ýaşamajak bolsa öýde bilýär. Hawa da agdymyzda ajytmaýly, pikiriňizi agyrtmaýyn, kelläňizi agyrtmaýyn. Allah Taala öýdi. Musulmanlaryň arasynda muhabbet bersin. Amin. Amin japda. Agdyrlyk bersin, gowluk bersin, süýçülük bersin. Oňşulmasa da bir wagt bir adam bir ewliýalaryň biri aýyrşypdyr da denanasyndan. O adamly gelipdir, näme aýyrşdyň diýipdirler. Aýyrşdym diýipdir, onu hay oturup ýamanlap gıybet edip oturjak diýipdir. Oňşmatyk aýyrşykda diýipdir. Meni musulmançylyk. Men onu hay oturup gıybet edip oturjak diýipdir. Musulmançylyk. Oňşulmaýarlyk bir-biriniň emma ömrüni ýakaryn, onu men dargadaryn, onu betbaht ederin. Bular hiç musulmançylykda däl, akylly däl. Allah üçin ýudunna ýa ýaşa ýa aýyş Kur'an aýtýar. Ýa ýaşa ýa aýyş diýdi. Onu ne ýaşap, ne ýaşamany o taýynyň haýırlanýan ýaly bolmady boldy. Allah öýsen de padaşyň berer. O hak senki bolandan soňra o Hudaý hemmemiziň Hudaýy. Allah Taala nur iman